Hormatly eleşler, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyny garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatyňyza ýetirýär. Salam alek edidileşler. Hormatly eleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň çarwa nowruz döwri dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňil bolsa mart aýynyň 8-inden mart aýynyň 14-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani gelecek hepden birinci yarmyny we ahyryny ýurdumyz şäheri gün ortagy watardan çyly howa akymynyň aýralaşmagy netijesinde diýarmy ähli welaýetlerini we Aşgabat şäherini ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gece temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hasta gygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 2 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 18-23 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 7-12 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 11-16 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 6-11 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-10 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mara welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 5-10 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 8-13 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 17-16 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 6-11 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-10 gradusdan 24 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşgabat welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny atkem ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus sowukdan 2-7 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 3-8 gradusdan 15 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran howa bolup, hepden birinji yarmyny we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz gün atardan gün ortagy nowry ornut gödýän tiýlik sekundda 7-10-dan 10-13 metre etýän şemalyň ösmegini hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 0-2 gradusdan 8 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 8-10 gradusdan 20 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly eleşler, ýurdumyz boýunça mart aýynyň 8-ni magnit gadisasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz mart aýynyň 8-inden mart aýynyň 14-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolýaňyz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.